ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. وكافرlar sana hiç bir sualını ve sözünü getirmezler, meger biz şoň mukabilinde hak cevabını getirer ve yaxşırak beyanını getirer. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Ve ol tor adamlar ki olarını yüzün süýräp dowzaha getirerler, şolaryň jaýlary we mekanlary nihayetde yaman jaýdyr. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. وتحقيق biz Musaga kitabını verdik. O şoň bilen bile öz dogan Haruny şoňa wazir we kömekçi etdik. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Pes aýtdyk, ikiňiz gidin ol kowma ki biziň ayetlerimizi ýalana nisbet berip tekzip etipdiler. Pes biz şolaryny bekulli helak etdik. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. ونوح قومunu da helak etdik. Rasullarını tekzip eden wagtlaryna şolaryny garg etdik. Ve şolaryny adamlarga ibret aýlandyrdyk. Ve zalimler için güýçli azaby amade etip koyduk. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وعاد قومunu ve Semud qowmuny we Ras diýen guýynyň ýanynda ýaşaýan adamlaryny we şolaryň aralaryna köplerçe jemaatlaryny helak etdik. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. وشolaryň hemmelerine mesaller beýan etdik. Şerikden, köfürden dändirmek üçin وشolaryň hemmelerini helak etdik. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وتحقيق Mekkan kafirleri ve müşrikleri yürüyüp ötüp geçip gitýärler ol şäherden ki şoňa yaman ýagyn ýagdyrylypdy. Aya şolar şonu görmeýärlermi? Belki olar direldilip gawrdan turmagy umyt etmezler. رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. O wagty ki seni görseler fakat seni maskara ederler we aýdarlar, aya şymy Allah tebarak we taalanyň rasul edip iýberen adamsy. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. Elbette bu adam yaqin boldy bizi öz hudalarymyzdan gumrah etsin. Eger biz şol öz hudalarymyzyň üstünde sabit durmadyk bolsak, o tezlikde bilerler azaby gören wagtlaryna kimin gumrahdygyny. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Aya gördünmi ol bir adamy ki özüniň hawa hewasyny özüne mabut tutunypdy. Aya sen şoňa